Meşletin dowamyny Toparın yol başlary döwletara gatnaşyklaryň ösüşiniň ýokary derejesini bellädiler. Türkmenistan we Gruziýanyň arasyndaky ýygdarly dialogyň syýasy diplomatik, sowda ykdysady we meden insanperwer ulgamlarda özara gatnaşyklaryň gerimini giňeltmek üçin berk beňat bolup hyzmat edýänligi nyktaly. Çykyşlarda bellenşäli hormatly prezidentimiň parasatly ýol başlygynda hemde türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyň gollaw bermegine Türkmenistan milli ykdysadyety döwrewaplaşdyrmak hemde halkara hyzmatdaşy giňeltmek boýunça giň göçeli maksatnamylary durmuşa geçirýär. Sewet hyzmatdaşygyny çuňlaşdyrmak we dostlukly Gruziýa bilen gatnaşyklary pogtalanyrmak ýordamyň daşary syýasatynyň maksatlaryna hemde wezipelelerine dol laýyk gelýär. Meşete gatnaşyklary özara haryta bolan diversifikasiýalaşdyrmagyň böhümdigini ünitjekdiler. Toparyň agzalary eksport-import amallarynyň häzirki ýagdaýy, şeýle hem iýerleýän harytlaryň şol sanyna newit kimýa, dokma we owa hojalyk önümleriniň görnüşlerini artyrmak boýunça meseleleri aralyp maslahatlaşdylar. Ulug logistika ulgamy taraplaryň gatnaşyklaryň esasy ugry hökmünde belenildi. Taraplar Merkezi Asiýa we Ýewropa sewtlerini birleşdirýän Hazar deňzi, Gara deňizi ugry boýunça netijeli ýük taşymalaryny öpçün edýän döwrewap ulug tudumyny kemale getirmek meselleri bar diýip pikir açdylar. Şunuň bilen baýlykda Türkmenbaşy halkara deňiz portunyň möhüm logistik merkezi hökmündäki ähmiýetini ýygtyrdy. Gruziýa tarapy Poti portu arkaly üssäşir ýükleriň möçörüni artdyrmagy gyzyklanma bildirdi. Bu portun kuwatlyklarynyň ulanylmagy Türkmenistan üçin Ýewropa bazarlaryna iň gysga ýol açyp, hadarsy geçirgäniň çäklerine hyzmatdaşyga strategik ähmiýet berýär. Türkmenbaşy halkara deňiz portunyň we Poti portunyň mümkinçilikleriniň utgaşdyrylmagy Hazar we Gara deňizleriň üstü bilen ýük taşymalary artdyrmaga ýardam berýän logistikadan jarny döredýär. Energetika ulgamy mejlisi aranyp maslahatlaşylan möhüm meseleň biri boldy. Mejlise gatnaşylar energetika taslamalaryny durmuşa geçirmek we lapis lazuli ulug geçirgesini ösürmek üçin uly mümkinçilikleň bardygyny bellädiler. Bu urdaky hyzmatdaşlyk iki ýurduň ykdysadyetini pogtalanyrmak bilen bir hatarda tutuş Ýewraziýa sewtini energetika we ulug howpsuzlygyny öpçün etmäge goşmagy mümkinçilik berer. Şunuň bilen baýlykda duşuga gatnaşylar Gruziýanyň kompaniýalarynyň Türkmenistany dürli taslamalary amala aşyrmagy gatnaşmagynyň, şeýle hem Gruziýanyň ösüşir kuwaty arkaly türkmen energiýa serişdelerini halkara bazarlaryna çykarmak mümkinçiliklerini aralyp maslahatlaşdylar. Depolşäli insanperwer hyzmatdaşyk eler tutulýan ugurlyk hataryny boldy. Toparyň agzalary Türkmenistanyň we Gruziýanyň halklarynyň arasyndaky dostluk we özara düşünme gatnaşyklaryny berkitmäge ýardam edýän özara medeniýet günlerini alma maslahatlary we sport şäherlerini geçirmek mümkinçiliklerini aralyp maslahatlaşdylar. 5-nji mejlisiň jemleri boýunça deýişi tesbirnama gol çekildi. Onu gadanlan alalaşyklar berkidildi hemde meýilleşdirilen işleri durmuşa geçirmeň anyk ugurlary kesgiýetinildi. Doşuň ahyryna oňa gatnaşylar Aşgabatda geçirilen mejlisiň netijeleriniň iki döwletiň milli edeplerine we maksatlaryna laýyk gelýän köp taraplaryň Türkmen Gruziýan hyzmatdaşlygyny ösürmäge kuwatly eterge berjekdigine inam bildirdiler.